Salam hormatly ýurtdaşlar. Men şu gün çowlugymy görmek üçin keselhana geldim. Ozal aýdypdym şular ýaly saglyk ýagdaýy bilen şular ýaly zada uçrady, derdi bar diýip. Indem ine şu gün görme görşe geldik. Haýsam, onsoň şol Nähili keselhana, çagalara nähili hyzmat edilýär? Ine, Şwesiýada nähili medisina hyzmaty bar? Döwlet şu zatlary nädip, nähili ýagdaýda üpjün edýär? Ine, şu zatlary size biraz görkezmekçi bolýan. Ine, şu keselhanaň bir burçy ýa-da bir görnüşi. Ine, aşakda birinji etažy, bärde ine ikinji etažy. Ine, şu taýda, şu ikinji etažda şowlugym ene-atasy bilen ýaşaýar. Ine şu jaýlaryň hemmejigi şolara mugt berlen. Men ýokaryk galdyryp bilemok, sebäp adamlar başgalar hem Ine çagalar üçin dürli oýunjaklar bar. Ýene dürli gurluşlar seret. Wagtyň hoş wagt geçirmek üçin. Ine bärde ine bular kuhnýasy, holodilnikleri, morodilnigi. Näme nahar bişirjek bolsalar, bişirip bilýärler. Ana, Leýla gyzym kartoşka bilen etden bir zatlar edipdir. Biziň geljegimiz bir ine şular ýaly. Otagda nahar iýýän zallary bar, onam häzir görkezeýin size. Hem adamlaryň ýüzüni surat almak bolanok tabi, şonuň üçin men aşak düşürmeli bolýan. Ine, şu taýda oturyp ine nahar iýýärler. Hany kiçjik ýa çaga bolsa hany oturgaçlary bar. Ine bärde oturyp nahardan soň dynç alýarlar ine. Ine ine komnat hany telewizor ine ene-atalar üçin hemmejik zat üpjün edilen. Hawa. Ine şular ýaly ine edilýän hyzmatlar. Şwesiýada medisina hyzmaty keselhananyň içinde ine şular ýaly. Ine serediň ine. Ho-ol gidip ýatan koridor. Hemmejik ýerde çagalar üçin ýa ene-atalar üçin ine dürli oýunjaklar, dürli enjamlar ýerleşdirilipdir. Şonuň üçin nirde dynç alasylary gelse çagalar ine gelip ene-atalar bilen dynç alýarlar ýa özleri oýnaýarlar şol bejergiň arasynda. Ýok, ine bu taýda ýaňky bir-biri bilen göreşjek bolsalar ýa ine şo eme ýa dyrjaşjak bolsalar daga dyrjaşan ýalyny görýän goýlupdyr şular ýa ýykylaýanda-da çaga endamynda bir ýerini agyrtmazlyk üçin aşagyny şular ýaly goýupdyrlar matraslary. Ine şeýdip ine gidip aýlanyp dursaň ine durşuna hany sportiwnyý zal. Ine gerek bolsa ine şo içine girip hawa häzir onam görkezeýin size. Ine dynç alybermeli. Ine kiçjik çagalar üçin şu taýda ýatyrjak bolsaň ine çagalary şu taýda ýatyrmaly. Dynjyny indi ene-ata özi goýup ýöne serediň nähili tebigat. Şu görýän jaýlaryňyzyň hemmejigi şol keselhana degişli kompleksler gidip ýatan hawa. Ine. Şeýle gözel ýerde gurlan hawa. Ine şu taýda ine şu çagalar asylyşyp hawa bir-birini çeker ýaly ýerler. Ha bir ýapyk dur şu mahal muň kody gerek. Hawa jaň etmeli. Hawa. Ýöne men içini şu taýlardan surat alaýyn, görersiňiz ýa bar şo taýda ýa ýaňky dürli maşklary etmek üçin goýlupdyr-da şu taýda. Bu eme ýaňky tigir süren ýaly aýtsagam boljakdy. Hawa, ana indi bu biziňkileň jaýy nirdekä? Şu taýda bolmaly. Mümkinmi? Får jag komma in? Yes. Indi men şu taýdan başlaýyn, ine bulan. Ine şulary ýaňky agtygym bilen Soň adamsyna iki sany şo çagajygyna berlen jaýyň ine emesi şu wanna otagy. Hemmejik zat bilen üpjün edipdirler. Nirde sur ýakyn swedi. Sonra şöne güje başadan lyset man kan sätta på. Ine otaglarynda-da aha tak. Ine, şular ýaly otag. Ana. Bir çowlugymyz-a ýaty uklap, beýlekimizem oty. Ýöne men ýüzüni surata almaýyn, Ennam jana şol ýaňky turbalar, şlangalar geýdiripdir. Ine, iki sany doganyň ýatýan birinji etažy, bilem ine ikinji etažy, ine, iki sany çagaň ýeri, bärde-de ene-atalar ýatýar. Ine. Indi şu zatlaryň hemmejigini döwlet şulara mugt üpjün edýär. Näçe aý şu taýda çaga bejergi almaly bolsa, ene-atasam şu taýda ene-atasam şu taýda şolar bilen bile bolýar. Ikisiniň hem iş haky edarasyndan ýöräp dur. Bile ine bu zatlaryň üstesine ine bilen bir balkon gidip ýatan, hany aşakda Ýene-de şo tak gidip otursaňam bolýar çagalaň bilen. Ine, aňyrsam ýol. Hawa, ine, töwerek-daşyňam ine şular ýaly jaýlar. Ine, şony size biraz görkezeýin diýdim. Ine, ine deňeşdirmek üçin. Hawa, dünýede gaz boýunça, baýlygy boýunça, nebit baýlygy boýunça, hawa, dördünji, bäşinji orunlarda durýan Türkmenistanyň halky nähili ejir çekipdir. Gazy nebiti bolmadyk hiç bir Türkmenistandaky ýaly baýlygy bolmadyk ine Şwesiýa Türkmenistandan üç esse köp üç esse köp halkyna nähili hyzmat edýär. Ine watandaşlar şu zatlary size gysgajyk görkezeýin diýdim. Indi şu taýda men gutaraýyn sebäpden. Garaşyp otyrlar maňa-da menem baraýyn. Ine ýöne bilip goýuň. Ine döwlet bar ýerinde, döwlet işleýän ýerinde, hökümediň bar döwletinde ine halka şular ýaly hyzmat edilýär. Tapawudy ýok sen ol haýsy wezipede bol, haýsy işde bol, pensioner bol, çaga bol. Hemmä deň hyzmat bar şu taýda. Hemme zat adam üçin. Hany, görüň, köçede oturmaly, aýlanmaly. Eý, gaty kän bular, aýlansaň jaýyň daş-töwereginde. Hemmejik zat ine, ynsan üçin gurlan. Eger adam döwlet döwlet adam üçindir diýip agzynda aş gatyklaýanlaram görsün, ine, haýsy döwlet adam üçindir. Ine, şu döwlet adam üçin. Şony aýdaýyn diýdim. Bolýa, ýurtdaşlar, sag oturyň, hemmäňiziň öýüňize saglyk.